Ryýa diýdigi näme diýdigi bolýar? Ryýa diýdigi, eý jemaat, bir şerigatymyz bar ahym biziň, ryýaň manysyny aýdyp berýär ahym. Men ýadygärlik manysyny aýdyp bereýin size. Ryýa diýdigi bir adamyň maksady fakat dünýe bolmaly. Emme dini wesile etýär. Hamana namaz okyjak pakat işe girmeden çürim. Pakat şo maksady. Aslen Hudaý razy bolsun diýipde hiç ýadynda ýok. Ryýa şe. Şuň adyna ryýa diýýär. Bir adam bar Kuran okyjak fakat şoňa pul berilsin Hudaý kyýamat bilen işi ýok. Ryýa bolýar. Maksady, ine gysgaça şi, maksady fakat dünýe, ýöne diniň işini etýär. Muňa ryýa diýýärler. Emma ryýa däl hili näme? Maksady Hudaý, ýöne adamly öwse-de begenýär, hiç işgäli ýokdur şunda. Tekrar edeýin, maksady Hudaý, niýeti Hudaýyň razyçylygy, ýöne adamlar şony, tüweleme sen Kuran gowy okyýaň, sen namaz gowy okyýaň, sen ybadaty ýerine ýetirýäň diýenlerine begenýä, hiç işgäli ýok daşyň. Her kim işgäli bar diýse, galat aýdýa, ýalan aýtýa, puç aýtýa. Musulmanlary aldaýa şol adam. Musulmanlary amaldan goýjak bolýa. Musulmanlary Kurandan goýjak bolýa. Kim kim boljak bir adam namaz okysa, Kuran okysa, musulmanlarda şony öwse nädile begenjekkä sen? O begener-dä musulman adam bir adam öwse şony. Hut pygambarymyzdan sorapdyrlar, ozal-da kän aýtdyk şu gürrüňi. Ýa Resulullah, ogrynça sogap iş etýän diýipdir, ýöne şony biri görende begenýän diýipdir. We gowy dämi diýipdir, gowy iş edip dukaň biri görse begenersiň-dä, sogabyň kän bolar-da diýipdir. Bir pir geçipdir, bir öwlüýa geçipdir, beter gudratly alymyşdyk. Oňa aýtýarlar, Hazreti Imam Rabbani, Mujeddid Elfi Sani, Şeýh Ahmad Sirhendi Kuddise Sirruh. Ol aýdýar, Haýf diýýär, Mektubat şerifinde, kän musulmanlar ryýa-myka diýip amaldan galdylar diýýär. Tükände Kuran okyjak bolýar, ryýa bolarmyka diýýär, Kurany goýýar. Mesjide gatnajak bolýar, ryýa bolarmyka diýýär, goýýar. Her näme ryýamyka, hut şeýtana top bolup dur-da, näme diýip ryýa bolmaly? Bellije zat ahym, namaz okaýaňda näme diýýäň? Halysan lillahi taala. Tamam boldy. Namazdan soň Hudaýa kabul et diýmeýäňmi? Yhlasdyr-da şo. Emma ryýa okaýan adam aslan Hudaýa kabul et diýip ýadynda ýokka. Ä Hudaý bilen işi ýok. Hi, şu görünip duran musulmanlar şeýlemi? Bir Hudaý bilen işi ýokmy? O jüre däl ahym. Elhamdülillah dehret kylýar, namaz okaýar. Hudaýa kabul et diýip aýtýar. Nämesine ryýa diýmeli şuň? Nämesine göz üçin diýmeli şuň? Kim aýdýar şuňa göz üçin? Musulmanlar amaldan goýjak bolýarlar. Emma bir adam maksady Hudaý, ýöne biri öwse begenýär. Hiç ryýa däldir, sogapdyr. Emma bir zatlar-da bar-ha. Azan ýaly. Mesjitler ýanak, jemaatlar. Ýa bir öli aýrylan adamy ýuwmak ýaly, jynaza okymak ýaly. Ýa bir maryz soramak ýaly. Muny şerigatyň buýruşy, muň mahfisy ýok, muny baýat açyk etmeli. Aý men ryýa bolarmyka diýip azan çekjek däl diýse, iştiba iş etýär, günä iş etýär. Ryýa bolsa-da çekmeli-la şol adam. Ýüregine ryýa düşýär-ha. A sen bükülli ryýa düşýär. Gursagy dolup dur halkyň begenişinden. Onda-da azan çekmeli-la şo. Yzyndan näme diýmeli? Hudaýa diýmeli, meň-ä ýüregime ryýa düşýär, ýüregimden aýyr, menden kabul et diýmeli. Tamam boldy. Ýo men metjide gitsem, derrew halk gözüme görünýär. Görünse görünsün. Metjitden galmaly däl. Metjide barmaly, Hudaýa menden kabul et diýmeli. Jemaatyna gaýym durmaly. Ýa maryz sorajak, ýa öli ýuwjak, ýa gabyr gazjak. Ýok, ryýa bolarmyka diýip gorkýan. Kim aýtýar şikesi? Ýerden çykarmaly. Kurandan çykarmalymy? Pygambaryň sözünden çykarmalymy? Ýerden çykarmaly. Din aýtýar, şony iş et diýýär. Yzyndan Hudaýa menden kabul et diýip aýtýar. Ine aňsatjyk gürrüňler, bellije. Geleýliň indi öz gürrüňimize. Seň bir soragyň bar, o-da näme? Ahunjan onda näme aýdýalar, ogrynça sadaka berseň sogaby kän diýip. Bir forum sadaka bermeli, sag eliň menen bereňde sol eliň habary bolmasyn. Bi sahabalar näme il ortasynda getirip döküpdirle. Gowy gulak asyň. Hut Kurany Kerimde bar Sure-i Bakara üçülenji parada üçülenji para gireňizde üçülenji dördülenji sefede bardyr. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. In tubdus sadakati fe ni'imma hi. Allahyň kelamy şu. In tubdus sadakati fe ni'imma hi. Eger sadakany halkyň gözüniň alnynda berseň-de, beter gowy zatdyr diýýär. Hut Allah aýdýar şuny. In tubdus sadakati Eger sadakany halkyň gözüniň alnynda berseň-de, fe ni'imma hi, nagadar gowy zat diýip aýdýar. Allaň kelamy şu. Mundan başga näme delil gerek? Onda näme ogrynça sadaka berseň gowy? Hudaý Taala näme diýýär? Wa in tuhfuha we tu'tuhal fukaraa fehuwe haýrun lekum. Emma ogrynça berseňiz, garyba ogrynçasdan utandyrmançyk berseňiz, o ondan-da gowy diýip aýdýar. Tamam boldy-da. Biz açyk sadaka bermäň günäsi ýokmuşdyk. Açyk sadaka berme, hut Kuranda bar. Açyk biriniň gözüniň alnynda sadaka berseňde, gowy zat diýýär Hudaý Taala. Ýöne ondan-da gowurak ogrynça bermek diýýär. Oňa tahassusy ulamalar aýdanda oňa mufazala diýip aýdýar. Haýsy haýsyndan gowurak, fakat şo. Ikisi-de gowy zat. Ýöne ogrynça bermek gowurak-da. Fakat şo. Mufazala, haýsy gowurak, fakat şoň gürrüňi bar. Ikisi-de gowy zat. Açyk sadaka berseň, açyk ber. Il ortasynda ber. Ogryn berseň, ogryn ber. Ogrynça bermek ýöne gowurak. Ýöne açyk sadaka berseň bir zat bar-ha. Açyk sadaka berseň, iliň gözüniň alnynda sadaka berseň, tarap tahkyr boljak bolsa, tarap horlanjak bolsa, tarapy kiçeljek bolsa, onda il ortasynda bermeli däl. La tubtilu sadakatikum bil menni wal eza. Wal afzal fi sadakati tatawwu en tekune sirran. Hada inde ekseri fukahail mezahib. Ve emma in kana mimmen yuqtada bih kana al ibda'u awla. Ve emma sadakatul farz fela hilafe enne izharaha afzal ke salatil farz ve sairil feraiz. Keza fil mevsuatil fikhiyye. Hulasa sadaka barada bir gürrüň tamam edeýin, gysgaja oham yzyna alyp gideýli gürrüňi. Zekat, baş fitre, üşr, Hudaýyň wäjip parz eden zadyny açyk bermek gowudyr. Ony ogryn-ogryn etmeli däl. Bäş wagt namazy ogryn okulýamy, açyk okulýamy? Aýdyň, açyk okulýamy, ogryn okulýamy? Açyk okulýar. Parz namazla açyk okulýandyr. Parz haj Açyk gidilýämi, ogryn gidilýämi? Açyk gidilýär. Parz araz aý açyk tutulýar. Parz diýýäniň mydam ortada ulukan som bolup durmalydyr. Owadan bolup durmalydyr. Parz namaz, parz haj, parz araza, parz keleme-i şehadet we farz zekat. Goý il ortasynda bolsun, meň zekatym şu diýýär maly. Parz açyk bolany gowy. Nefil ogryn bolany gowy. Namaz nefil ogrynça bolsun. Sadaka nefil ogrynça bolsun. Emmä şmal il ortasynda iki reket nefil okysaň günäkär diýip bolarmy şoňa? Ýok günäkär diýip bolmar. Sadaka-da şeýle-de il ortasynda sadaka berýär işgäli ýokda o-da gowy zatda. Ine açyk gysgaja ylymdyr. Kitapdan gözläp düşünjek bolsaň ulamalam ony tike-tike edýär, şaýat bir tor adam düşünmesi gyn bolsun. Gysgaja muhtaser mufid edip hyzmatyňa ýetirilendir, gadryny bilseň utar. Elhamdulillah Elhamdulillah Elhamdulillah.